Şogun bir zat boljuğunu duyupdym. Nowruzyň ikinji güni özüňi unutdym. Mena özümi unutdym. Sağa dönmeyrim ýary, maňa jaň edýän. Oglum izimden gelme, öýe gaýdyp barýan. Men bolsa doglan günü, o tirin gülüşýäs. Menem bararym niýemde, jaňym üzülýär. Izine aýlaýan, näme üçin alan ok, beynim gaýnaýar. İçim ýalanyp, sen söndüren ok. Sagatlar ylgaýar, senden habar ýok. Hemmekçi aladaly görünýär, näme üçin bilem ok. Jigim gıygyryp dur, ejeme kömek edin. Bir sagada golay garaşyp, bermäsiň demin. Seni görün ýykylýar, meni saklamaň. Şogun sen bardaky, hiň agyr ýaklymam. Demir degenne jigim gujagymda. Dawudy goýup gitdiň, asmana uçanymda. Sesin gulagymda, galy soňky jaňymdan. Garaňkyň içine goýdum ýaty jahanna. Oy men ellerini ıslaýyn, son gaýdap bagryma basaýyn. Başucumda yatayım, sen aklını nereden tapayım? Gelay, gelay. Men canım üzülene, senim canım üzülene. Keneceğini biz bu köpçülük dünyada yeke. Wagt unutturýarmyş agyrynyň ehlisini. Eger seni unutturjak bolsa ýanyma gelmesin. Maňa gıygyr, maňa sew meni ur. Gelseň bolýaýyn tegem garaşyp dur. Pikirlemem en tegem garaşyp dur. Jigimim ağlaýar ýanyňa soraşyp dur. Ulanam soň görýärsidik ejeňi köpüýäýini. Ýakynlaşdyrjak bolup geljegi pikir edýär geljeňi. Ömrü uzak bolsun ýöne uzamasynyň ýollarym saňa çenli. Sen gidenden 2 ay geçip geçmeýän kä toý etdiler eje. Ýoklugyň bizi deşýäkä, ýöne biz o toýa gitmedik. Sen hatiraňy ýykmadyk, şatlanyp begenim. Atamy ýene görmek isleýiňdi berdeken. Olum ýanymdamy, otirmi gasagaman. Oňa salamay, gora ýa-da elmidam seni azar berenlerini. Sebäpsiz halaman, kakamam gynanýanlaryny. Senden daşda bolanyny şunça ýyllap, oňam ýaşlaryny diňdir. Bize gaharlanany gözleri ýagyş, seni ýatladan bolmaly bizäki bakyş. Sen giden soň menini ýaşamak eje. Öňkü ýaly ölümdenem gaçamak eje. Öňkü ýaly günlerim geçenek eje. Senki ýaly hiç kim gujagyny açanak eje. Bilýän meni eşitýän, sen ýanyňa ýol bir ýöne geçişken. Bugün menim sana hatymy ýollaýan. Ýatan ýeriň ýaty bolsun, sana tarap howlaýan. Oy men ellerini ıslaýyn, son gaýdap bagryma basaýyn. Gelay, gelay. Sana garaşýan, ejemni başucumda ýatayyn. Sen aklını nereden tapayım? Gelay, gelay. Kaptalyma geçti, yüzüme bakman. Gözleri kızıl, yüzü appak. Gayrat edam, meňejime hat ýaz. Ýada demeýäm, içimdäkini saklap. Ýokardan bize seredýändir belki. Özümi tanamok, aýny daky sen kim? Men içim ağlaýar, gülene her kim? Gürledi çekinip, gürledi erkin. Gidenine onunca geldi integem, onunca menden oktu. Şogunun ertesem, bir agram yükleýärdi dersesi. Menim ağlaýadım tas, yüregini köprek entesem. Dünýämi ýerinden süýşürdi, gözlerime durmajak, ýagyşy üýşürdi. Sözlerini yüregimden gazabally, o mejesinde yüzlerini men ýöne ýazabally.